Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vela. İnşaallah Teala bu derslik dersimiz Şeyh Ebu Basir et-Tartusi hafizahullah'ın La ilahe illallah'ın şartları diyen kitabı. Dünkü geçen sapaklamada bir ağdak geçen zatlamının bir yerine dedik. Yani haçanla bir Müslüman hüccet yetmesizden, delil yetmesizden kâvir yanlışlıklar etse, şu yanlışlıkları mesela için ma'lum min dini bil zarura ya mesail hafiye zatlar bolsa kafir değilmeye dedik, doğru değil mi? Ve şu meseleleri açıkladıktan yana hüccet sözünü açıklamadık. Neyle hüccet yetmeli, neyle delil yetmeli? İnneki alacak tapamız şuna degişli. Düşündün mü? Yani bir ilimsiz adam, ilimsizliği sebeple kafir yanlışlıklar koyuveriyor. Şuna hüccet yetmedi. Yani nehile adama hüccet yetti değiliye, nehile adama hüccet yetmedi. Nehile adama hak vardı, delil vardı. İlim yetti değiliye, nehile adama hak varmadı, ilim yetmedi, delil yetmedi, hüccet yetmedi değiliye. Şunun şavabatına urulacak oluyor. İnne bir adama hüccet yetti değilecek olsa, şu hüccet nehil suratlarda barın olmalı. Bir adam neyme bilivet ya, buna hak vardı, buna hüccet yetti değilecek olsa, nehilek suratta şuna hüccet yeten olmalı. Şavabatına urulacak oluyor. İnne birinci diyen adı neyme? أن يكون الجاهل المخالف مما يعذرون بالجهل وصفته أنه يقع في المخالفة الشرعية عن جهل معجز لا يمكن له دفعه. İnne bir Müslüman bir günahni ya da bu küfür diyen adı ilimsizlik sebeple etkiye diyilecek bolsa, düşündün mü? Şol adam hakikattanam ilim almana mümkünçülüğü yok adam olsa ilimsiz değil ya diye düşündün mü? Bir adam bir yanlışlığa düşüyor. Ya bir Müslüman bir küfür diyen adı etkiye. İnne şol adam ilmi yok. Şoň üçin bu hakkında howluk mollal diýiljek bolsa, şol adama düýünden ilim almaklygy mümkinçilik döremedik bolmaly. Düşündüňmi? Şol adama aydan bolmaly, hiç kim düşünüren tapylmadyk bolmaly. Aydan tapylmadyk bolmaly. Kur'an, hadis düýünden yetmedik bolmaly şoňa. Ve hatta özü gözläbem tapıp bilmedik bolmaly. Gözläýende de şoňa tapmana haka yetmekligi, Kur'an, hadise yetmekligi, şoňa bir zady düşündürebiljek alyma yetmekligi mümkinçilik ýok bolan bolsa, ana şol adama jahillik diýdi. Düşündüňmi? Bunu bizim bilmekligimiz hökmani. Sebäp ýeten şu var, kâvir murji'eler ya da murji'elerin kâvir bidgatlarından, şübhelerinden täsirlenenler şu wagtky musulmanlaryň köpçüligini bu adamlar ilimsiz, bilen aklar. Şoň üçin şu yanlışlıklara düşýärler diýip şu wagtky adamlaryň etýän kâvir küfürlerini, kâvir günahlarını, bidgatlaryny bagyşlajak bolýarlar. Şoň üçin biz bilmeli, nähilek adama jahillik, nähilek adam etýän yanlışlygyny, düşýän küfürni ilimsizlik sebäpli etýär diýilýär. Şonu biljek bolsak, nähilek bolmaly şol adam. Yani şoňa hak yetmedik bolmaly we yetibiljek ýerine de hak barmadyk bolmaly. Düşündüňmi? Ana şoňalyk suratdaky adam bir yanlışlyga küfre düşdi. Ana oňa ilimsizligi kâvir meselelerden bagyşlanmaklygyna täsir edibilýär. Şunu emma bu wagtky bizim häzirki zamanymyzda özüne islama ýön kapylan adamlaryň köpüsine hak yetmeklik aňarda dursun. Şunun öýünne Kur'anmy? Düşündüňmi? Her dille urlayan adamın takriben öýünne şu diline, düşünjek diline Kur'anyň tefsiri var. Ya danim şoň eliniň ýetjek ýerine satylýar. Bazara barsa ya kitapxana barsa satylyp durýar danim. Telewizor, anten, Sputnik açsa şoň düşünjek diline wagysçylar, nesihatçylar var. Düşünjek diline diýilse, yani hökman şoň gurulayan diline de şu türkmenler ors diline düşünüp otyrlar, dogry dämi? Ya özbek dilinde gurulasa düşünýänler kan, insan şäherje, daşy welaýatlary umumi özbek diline düşünýär. Ahal adam ýaşul adamlar ene diline özbek gurulasa özbege düşünüp bilýärler. Yani hökman şoň öz diline däl, şu düşüneýin ise düşünübiljek diline. Beýdilse käbir pikir etýär, olar orsça aýtýar, o özbekçe gurulaýar, türkmen aýtýan ýoga, o diýmek gerek. Ulamalar şoň düşüneýin ise düşünjek diline barmaly diýen sözünden şu milletin öz dili diýjek bolanaklar, düşündüňmi? Bir türkmen düşüneýin ise şoň düşünjek diline. Mesela ors diline düşüneýin ise bir türkmen düşünebilýär ors diline. Ya düşüneýin ise özbekçe düşüneýin ise bir türkmen adam özbeke ya türkü diline ya Azerbaycan diline düşünüp bilýär, düşündüňmi? Inne bir adam
Haçan hüccet yetmedi değil ya. Yani ona düşündürü bilen yok. Ona düşündüren yok. Düşünecek diline de kitap varmadı. Kasete varmadı. Televizorda näme kanat, televizorda kanata näme değil ya. Käbir kanallar yok. Düşünýän görýän televizorun antena käbir kanallar yok, dini kanallar. Ýurtdan çykyp bilene Kur'an yetmedi, hadis hiç zat yetmedi. Ana şol adam hüccet yetmedi diýilýär. Şuňalyk näme jemgyýetde ýaşaýan adama hüccet yetmedi diýilýär. Ende bu sözümizin netijesinde näme hemmemiz diýilýär, onda bu wagtky adamlar hüccet yetmedi saýlanaklar. Düşündiňmi? Bu wagtky adamlar hüccet yetmedi saýlanak. Onda bu wagtky adamlar hakyky ady näme bolýar? Mu'riz bolýar. Düşündiňmi? Hakdan yüz öwrenler bolýar. Bu wagtky adamlar jahiller. Jahil demek ilmsiz adam demek Arapça. Ama bizim düşünjämizde jahillik ise yetkinjege diýerler. Şunun jahil diýsek, ol yetkinjek, juwan omanydy näme gözüňde tutmak. Jahil ýani ilmsiz adam. Ama bu wagtky näme özüni islama ýönkap küfür şirk etýän adamlara ilmsiz wasfy berilen. Hakdan bu wagtky adamlara näme wasfy berilýär? Mu'riz wasfy berilýär. Hakdan yüz öwrenler ýa-da näme mutekebbir many wasfy berilýär. Hak kabul etmeklige, ulumsul haka gelmeklige, ulumsuluk etýänler diýilýär. Ya inat diýilýär. Hak kabul etmeklige näme gedemlik etýän diýilýär. Bu wagtky adamlaryň küfri jahil sebäpliginden, ilmsizlik sebäpliginden, bu wagtky adamlaryň küfrüniň sebäbi, bu wagtky adamlaryň kafir bolmaklyklarının sebäbi hakdan ýüze gurýarlar. Haky amal etmeklige näme ulumsuluk etýärler. Hak kabul etmeklige gedemlik etýärler. Düşündiňmi? Enne bir adam näme etýän küfrüniň sebäbi ilmsizlik sebäpde bolsa, eýen biz bunu hüccet ýetirmesizden uruş edibilemiz. Düşündiňmi? Ýani kafiri diýmekli ahmal iň soňunda ilmsiz bolsun ýa-da mu'riz bolsun, netijede ikisem kafir bolýan bolsa, at-taýdan tapawutlamaklikda näme miwa ba diýmek ahmal dogry dämi? Ilmsiz küfre düşdi kafir bolýan bolsa, mesalan ilmsiz bir adam Allah sevdi, kafir bolýan bolanok. Kafir bolýar. Bir adamyň ilmi ýok, şirke düşýär. Müşrik bolýan bolanok. Müşrik bolýar, dogry dämi? Ýa-da bir adam näme hakdan yüz öwrenesi gelenek, öwretýänmi, bilesi gelenek. Onu da Allah sevýär, şirk etýär. Bu adam mu'riz bolýar, dogry dämi? Netijede jahilem kafir bolýan bolsa, mu'rizam kafir bolýan bolsa, buňa jahil, buňa mu'riz diýmekliň näme manysy bar ýa? Näme miwasy bar ýa? Tapawudy bar, buň miwasy bar. Bir adamyň küfrü jahil bolsa, indi näme assyk bunu açıklamaly bolýan kafir, öldürilýän öldürilýän İslamda. Kafir öldürilýär. Ýöne bu adamyň küfrüniň sebebi jahil bolsa, jahil bolsa, ilmsizlik bolsa, hüccet ýindirmesizden buňa uruşup bilemez, bunu öldürüp bilemez. Şunu buňa hüccet ýindirmeli bolýar. Şu hak diýmeli bolýar. Sen etýäniň batyl diýmeli bolýar. Şu aýdylmasa uruş edibilemez. Öldürüp bilemez. Ýa-danym biziň hüccetimiz yetmedinden öň ölen bolsa şu ilmsizlik sebäpli küfür edip, şirk edip, buňa dowzahy diýip bilemez. Şunuňmy? Emma mu'rizligini bilsek bu adamdan dawat etmesizden uruşy bilýär. Öldürüp bilýär. Näme üçin? Desen buňa hak yetdi. Şunuňmy? We ölenen bolsa dowzahy diýär buňa. Şunuňmy? Şoň üçin biz bulan näme adynyň tapawudyny aýtmaly. Bir adama näme müşrikun jahilliyat, jahil müşrik, bir adama mu'riz müşrik diýär. Jahil kafir, näme mu'riz kafir diýär. Wasflaryna näme özlerine laýyk bermekligimiziň sebäbi jahil kafir diýilen adama hüccet ýetirmesek öldürüp bilemez. Ölenen bolsa, ilmsizlik sebäpli şirk edip, küfür edip, buňa dowzahy diýip bilmeýär. Emma mu'riz adama hüccet ýetirmek gerek gel. Şunuňmy? Eýer mu'riz diýip kime diýildi? Hak ýeten soň kabul etmedige mu'riz diýilýär. Şunuňmy? Ya da hak öwrenmäne mümkinçilik döredi, ýöne öwrenmedi. Ana buňa mu'riz diýilýär. Bulara hüccet ýetirmek gerek gel. Bulara ýetdi hüccet. Bular gönelleri vermek. Şunuňmy? We şo sanada ölenne de göndowdahy diýär. Şoňçy kafir adamlar şübhe düşýär. Prezidente kafir diýil, hüccet ýetirdingmi diýär. Şunuňmy? Biz buňa näme diýmeli bolýar? Hüccet ýetirdikmi, ýetirmedik onu aýtmadymyzdan öň şu prezidentin küfür, ilmsizlik sebäbindenmi ýa i'raz sebäbinden? Şonu bir de aýt diýmeli bolýar. Şunuňmy? Ondan i'raz diýse, onda sen bilmeýän zadyňda gurulýarsy. I'raz eden adama näme? İ'raz sebäpli kafir bolan adama hüccet ýetirmek gerek de. Şunuňmy? Emma jahillik jabam bolsaň biz onu wasf etdiýäs. Nähile adama jahil ilmsiz wasf berilýär. Şonu aýt diýäs. Şunuňmy? Olar jahilin kimdigini, mu'rizin kimdigini bilen aklar. Şunuňmy? Şoň çyp näme?
şu hüccet iýinmi, iýinmedi, hüccet iýindirmesizden kafir diýip bilýärmi diýip bilemdi. Akmy şonu biljek bolsak, lüklen jahil kim we mu'riz kim şonu bilmeli. Enne näme hüccet ýetirmeklik üçin birinji şerti näme? Hakyky şol adam jahil bolmaly. Şunuňmy? Ama jahiller bolsa hüccet ýetirmek gerek gel. Şunuňmy? Şundukdan ikinji bilmeli adamlar. تقوم الحجة الشرعية على الجاهل المخالف ببلوغ المعلومة الشرعية الصحيحة التي تحسم مادة الجهل عنده فيما قد خالف فيه. فلو كان كفره مثلا من جهة استحلاله للخمر فبلغه الخطاب الشرعي في حرمة الزنا والربا أو غير ذلك فالحجة الشرعية لا تقوم فحجة الشرعية لا تكون قد قامت عليه حتى يبلغه الخطاب الشرعي الذي يفيد حرمة الخمر. وسبب ذلك أن الخطاب الشرعي الذي يفيد حرمة الزنا لا يدفع عنه العجز في جهل حرمة الخمر. إنه برنجده näme diýdi? Kesgitle diýdi. Şunuňmy? Kime hüccet ýetdi, kime hüccet ýetmedi. Kim jahil, kim mu'riz. Şonu kesgitle diýdi. Mu'riz bolan bolsa ona hüccet ýetirmesizden kafir diýdi. Ona ýetdi, ýöne o ýüze gördi. Emma jahilligini bilemizden soň indi nähilek şuna hüccet ýetmeli. Jahilligini bilip, şunuňmy? Seret ýaz. Şular adamın kafir bolmaklygyna näme sebäp boldy? Şunuňmy? Şo ýalňyşan zadynyň ýalňyşlygy barada delil ýeten bolsa, ana şoňa hüccet iýni diýil. Oňa da mysal berdi. Bir adam özüni İslama ýönkäýär we musulman diýär. We araga da halal diýär. Şunuňmy? Indi biz şoňa hüccet ýetdi diýjek bolsak, hukmany suratda şoňa aragyň halallygyny, haramdygyny beýan etýän ayet hadis getirmeli. Emma bir adamyň näme etýän küfri araga halal diýmek. Biz buna näme zinaň haramdygy barada delil ýetirip buna hüccet ýetdi diýip bilmeýäs. Düşündiňmi? Desem bu dinden çykmaklygyna sebäp bolanda zina halallydigi däl. Bu dinden çykmaklygyna şu sebäp bolup duran zat näme? Bir musulman ýa-ni islama giripdir. Aragyň haramdygyny bilene. Şoň şu araga halal diýip buna ilim etmändir. Şu etýände küfürmü küfür däl. Bu etýände küfür. Ýöne bu näme sebäbi ilimsizlik eken. Bilmänler İslamda aragyň halallygy, haramdygyny. Indi bu araga halal diýip dur. Indi biz şoňa hüccet ýetdi diýjek bolsak, hukmany suratda şoň bilmeýän zadyndan maglumat ýetmeli. Şunuňmy? Olam näme? Aragyň haramdygy. Indi biz buna näme hüccet ýetdi diýjek bolsak, şunun näme bilmeýän zadyna maglumat ýetmeli. Aragyň haramdygy barada näme ayet aýtmaly, hadis aýtmaly. Şunuňmy? Şoň dinnedigini, dinne aragyň haramdygyny beýan etmeli. Emma biri şu aragyň haramdygyny şoňa aýtman, zina haram, adam öldürmek haram, şirk haram, süýtgorluk haram. Bu zatlar aýtsa da şoňa hüccet iýni diýip bilemez. Şunuňmy? Ana hüccet iýinmetdiýsek, näme hüccet iýni saýmasam, onu şu araga halal diýenem bolsa şoňa kafir diýemez. Dedim bu ýa İslama girdi. Şunuňmy? Ýa-danym ilmiň ulamalaryň ýok ýerlerine öňüne berdi. Şoň şüp näme dikkat etdi ýa-da şeyh. Yani hüccet iýindirjek bolanda da billiye. Yani şu minusy nämede? Şularda men goýup berip duran ýalňyşlygy nämede? Şunuňmy? Bul mysal üçin Allah söwwetýär. Şunuňmy? Eýem bu düýbünden kafir. Şunuňmy? Şek şübhesiz kafir. Ýöne buňa hüccet iýinmedik bolsa ahiretine goşulşma diýär. Şunuňmy? Ma hüccet iýnen bolsa dünýäsinde kafir diýişiň gelip ahiretine de kafir diýär. Emma bir adam näme araga halal diýip dur, seretdi. Musulman adammy ýa ýangiren İslama? Ýangiren. Buna kafir diýilmeýär, tä şoň näme hal ara näme dinden çykmaklygyna sebäp bolýan zada näme laýyk delil ýeretmese. Indi bu adamyň dinden çykmaklygyna sebäp bolup duran zada näme? Araga halallýanlyk. Indi buna zinaň haramdygy barada delil aýtsagam buna hüccet iýni hasap däl. Düşündiňmi? Buna süýtgorlygyň haramdygy barada delil aýtsagam hüccet iýni hasap desem, bu şu wagtda näme meselesi süýtgorlyk ýa zina däl ara. Şunuňmy? Şunu näme bek bellemeli. Üçüncü bilmeli adamı. Yushtaratu fil hujjati an tasila al jahila bi lugatin yefhamuha ve yefhamul murada minha. Ve la yushtaratu an yaqtani'a biha. ففهم الخطاب شيء وهو شرط والاقتناع المؤدي إلى الالتزام شيء آخر وهو ليس بشرط. Yani üçüncü hüccet iýinmeklige degişli zat olam, şol adam düşüneýin näse, düşünjek diline yetmeli. Düşündiňmi? Şoňa delil, şoňa maglumat, şoňa ayet, hadis ýetenne, şoň düşünjek diline yetmeli. Düşündiňmi? Emma bir türkmen adam näme araga halally, ödem ýa İslama giripdir. Düşündiňmi? Indi biri barıp Arapça gurlaq gaýtdy, Arapça düşünen oga. Bu İnglisçe gurlaq gaýtdy, biri näme nemisçe düşündirip gaýtdy.
Vallahi biz ona hüccet getirdik deyip bilmeye. Yo, şoň düşünjek diline varmaly. Düşündüňmi? Düşünjek diline diýdi Türkmençede, mesela şu Orsça düşünýär, Türkçe düşünýär. Şoň Orsça barsyň, Türkçe barsyň, özbekçe barsyň. Düşüneýin diýse düşünüp bilýär dämi? Ana şoň düşünjek diline näme barmaly? Ýöne kanagat almaklygy şertde. Düşündüňmi? Murji'eler näme diýär? Kanagat almaly. Düşündüňmi? We şonu amala iterjek derecede düşünmeli. Düşünmek var. Bir adam düşünüyor. Düşündüňmi? Ýene düşünen zadyny amal edene. Aka bir adam näme? Düşünüyor. Nähilek derejede düşünüyor. Soň şu amala iterýär şonu. Ýok. Murji'eler näme şert goýar? Kanagat almaly. Kanagat almasa da şu amal eder ýalyk derecede düşünmeli. Ýa o talap edilen ha. O şertde. Diňe düşünnümi bolly gutardy. Kanagat alsın, almasın. Amala iterjek derece düşünsün, düşünmesin. O şertde. Hüccet ilmeklikde näme? Şoň düşüneýin ise düşünebiljek diline barsa bolýar. Düşündiňmi? Bu üçüncü bilmeli zadymy. Dördüncü bilmeli zadymy da näme? Şoňa näme düşünjek diline hüccet adamyň üstünden barmak şertde. Ya darim alymyň üstünden barmak şertde. Nähilek wesileden üstünden yetdimi şoňa şo yetdi hasaplanýar hüccet. Televizoryň üstünden yetsin, kasetaň üstünden yetsin, kitabyň üstünden yetsin, gazetyň üstünden yetsin. Bir wesilet bilen şoňa şo etip oturan zadynyň tersligi barada hüccet yetdimi? Bolly utardy. Şoňa hüccet yetdi diýilýär. Düşündiňmi? Oň näme gowgorýan adam üstünden barmaly, alymyň üstünden barmaly. O alymam hemme zady bilýän bolmaly. Näme yumşak alim bolmaly, hikmetli bolmaly. Düşündiňmi? Şol adamyň gowgorýan alymy bolmaly. Şu zatlar bolmasa hüccetini hasaplanaq murji'eler. Ýok, o şert däl. El-muhim fi qiyamil hücceti en tasilal jahile bi lugatin yefhemul murada minha bi gazzin nazari anil vesileti allati tanqulu ilayhi hadihil ma'lumati şer'iyye allati biha yendefi'u jahlu. Görýärmi? Yani şoň düşünjek diline yetmelidir ha. Şo yetmelilse bir adamyň üstünden yetmelilik düşünmedi. Nähilek wesileň üstünden yetsin şo yet. Internetin üstünden yetsin, faksyň üstünden yetsin, telefonyň üstünden yetsin. Şoňa aragyň haramdygy yetdi dämi? Bolly gutardy. Şoňa hüccet yetdi saýylýar. Şununmy? Ýöne käwr murji'eler şübhe demetýärler. Olam näme? Yani alim üstünden yetmeli. Bizim de alim üstünden yetmeli. Nähilek mani da alim üstünden yetmeli. Şo meseleni bilýän adam bolmaly. Şununmy? Mysal üçin sen bir adama näme? Bir adam araga halal diýip dur. Sen şoň haramdygyny bildirjek bolsaň, özüň iň bolmany şu meseleni bilmeli. Onu hemme kişem diýär. Şununmy? Emma murji'eler näme alim bolmaly diýse ters düşünürýärler. Yani alim bolmaly. Yani dinin hemme zadyny bilýän bolmaly. Ýa o şert däl. Alim bolmaly diýilende ulamalar gözüne tutýan zady näme? Şo düşünürjek zadyny düşünürip bilýän adam bolmaly. Düşündiňmi? Şo öňündäki garşydaşynyň bilmeýän zadyny bilýän adam bolmaly. Düşündiňmi? Emma o meseleden başga meseleni bilen şert däl. Meseleni itgedenek. Şo düşünürjek bolýan zadyny bildi dämi? Şo öňündäki garşydaşynyň kufra şirke düşüp atıyor, günah düşüp atıyor. Şol adamyň düşýän zadynyň günädigini, oşoň günädigini aýdy bildimi? Bolly gutardy. Ondan aňyrda onuň näme başga zatlar bilmekligi näme şert edilen. Enne bir ýanky görüňler näme? Dine girip ýalňyşlyk goýberýän adam. Düşündiňmi? Emma 5-nji açyklajak bolýan zady näme? Entek düýbünden islama girmedik käfire nähile hüccet etmeli. Düşündiňmi? İslam'a girmedik adam. Yevreý hristiýanlara dünýäsinde kafir, o dünýäsinde de näme dowda diýjek bolsak, diňe Muhammed peýgamber, näme älim jahan üçin iýerilen peýgamber. Diňe şu söz eşitdigi bolýar. Şunu. Bir yevreýiň, bir hristiýanyň, bir butparadyň, bir krişnaň, bir yegowaň näme peýgamber, ýani Muhammed diýip bir peýgamber aleyhissalatu vesselam älim jahana geldi. Şu gurrun eşitdimi? Bolly gutardy. Şol adam dünýäsinde de kafir ve ahiretinde de kafir. Düşündüňmi? Emma ýanky öňünde aýdylan hüccet edilişligi aýdylan zatlar ol bir adam islama girenden soň kafir ýalňyşlyklar goýberýär. Düşündüňmi? Indi şoň näme goýberýän ýalňyşlygy mysal üçin küfür zatlar bolsa hukman hüccet yetmeli. Hüccete näle yetmeli? Ýani açyklandy atlanmaly. Hakykatdan hem ilm almaklyga mümkinçilik bolmady şol adama. Alim barmady, Kur'an barmady, hadis barmady, düşünürip bilenak, jahil yani ilimsiz adam. Ana şoňalyk bolsa ana şoňa hüccet getirmeli. O hüccet hem şoň düşünjek diline barmaly. We nähilek ýolun barsa da tapawdy ýok diýdi. Düşündiňmi?
Bu yani İslam'a girip bir küfre yanlışlığa düşen adamın hakkında. Emma ente İslam'a girmedi. Asli kafirlere hüccet yetecek olsa neylek yetmeli? Ve hiye diye enne Muhammeden Resulallah Rasulun lil alemine yed'u ila şehadeti en la ilahe illallah. Dinle şu var tabi. Muhammed deyip näme? Bir peygamber gelipdir. Bütün adamlar üçün ödem bir Allah'a ibadet etmeklige çağırıyor. La ilahe illallah çağırıyor. Yine şu näme? Liboy milletini düşünecek diline yankı söz bardı değil mi? Bolluk tordu. Şol adama İslam yetti, peygamber yetti diyor. Haysi kafira şu gurrun yetmedi. Takriben bizim ilimimize göre %99% yetti. %99% şu näme yetti. Aslında bu näme yetmedik kafir belki Badra möydemide. Şu gurrun yetmedik kafir Badra möydemide. Yani onu da ihtiyaçtan birden musashını Amazon kan çöllüğünden ya Himalaya'nın bir çur depesinden düşündünmü? Bir adam cengellikten çıktı düşündünmü? Yarım yalangach ilk durmuş apşina adamları düşündünmü? Eşitmeyendir. Birden bağ olsa diye sen näme şoňa davet etmesek öldürüp bilemez. Ya şoňa alaqylan ölüsini tapsak dowda hyýdyp bilemez. Şunun hüccet yetmeyendir buna diye. Emma bir kafir näme? Ol peygamber gowsuratda ona habar yetmeli. İslam'ın gowsuratda habar yeten bolmaly. Emma İslam terror dini, Muhammed peygamber terrorizme çağıryan peygamber. Bunga alaq nemede yetse hüccet yetmedi. O biderek gurrun şunun. Muhammed atlan peygamber gelipdir. Bütün adamlar üçün ödem la ilahe illallah çağırıyor. Bir Allah'a ibadet etmeklige çağırıyor. Şu Türkmen diline, dinle şu söz, Ors diline, İngiliz diline, Yevre diline. Dinle şu sözlem yetti mi? Yani Muhammed peygamber deyip bir peygamber gelipdir. Alem jahan üçün ve hemme kişinin bir Allah'a ibadet etmeklige çağırıyor. Şu ibadet yetti mi? Sonra mı girmediler mi? Dünyasında kafir, ahiretinde dowdahy ve davet etmesizden hem cihad et bilýän. Şunu mu? Ve İslam'a davet etmesizden hem gön üstüne cihad edebilýän. Şu wagt Orsdan üstüne İslam goşunyny düzüp cihad etmeklik üçin näme ilki olara Putin'a ya Ors halkyna näme İslam'a girin dip davet etmek gerek. Olara İslam yetti. Şunu mu? Şu wagt musulmanlar üýüşüp näme cem bolup näme İslam goşunyny dideldip Amerika çözjek bolsalar bir çapar uradyp näme bizne musulmanlar bize peygamber geldi. Adam Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sizi la ilahe illallah çağırıyor. İslam dinine girmeklige çağırıyor. Bir Allah'a ibadet etmeklige çağırıyor. Şu davet etmek gerek. Onlara yetti. Düşündün mü? Şu davet etmesinden gön Allahu ekber cihada gidivermeli. Emma gördük baktık hakikatten hem näme Alyaska bir näme çuňurluklaryny. Düşündün mü? Ya da bir Amazon kan bir ortasyny, ya bir Himalaya bir ýokarsyny. Näme bir ilki durmuş apşyny, daş, näme asyryny yarım yalanga şunu alak adam çıktı öňümizden. Şunu yarım yalangach it durmuşunda ýaşapýarlar. Hiç zat yetmeýänler. Ana olary davet etmeli bolýar. Şunu İslam'a çağırmaly bolýar. Girmediler mi? Etmediler mi? Ondan öldürüp cihad etmeli bolýar. Emma ondan bärde bolana. Şunukdamy? Delilimiz näme? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? وَالَّذِي نَفْسِ مُحَمَّدٍ بِيَدِهِ لَا يَسْمَعُ بِي أَحَدٌ مِنْ هَذِهِ الْأُمَّةِ يَهُودِيٌّ وَلَا نَصْرَانِيٌّ ثُمَّ يَمُوتُ وَلَمْ يُؤْمِنْ بِالَّذِي أُرْسِلْتُ إِلَّا كَانَ مِنْ أَصْحَابِ النَّارِ. Sahih Müslim'de geliyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye canım eline bolandan kasam bolsun yani. Peygamberimizin cani ve bizim canımız, bizim hemmemizin canımız kimin elinde? Allah'ın elinde. Yani Allah'tan kasam içip näme diye. Yevrey bolsun, Hristiyan bolsun tapaw diyor diye. Men varada eşitip iman etmen ölse şu dowdahy diye. Şunu. Dene men varada eşitip iman etmen öldü mü dowdahy diye. Şurada näme şert etti dene? Yesma'u eşitmek, kanaga dalmak, söymek o şertte. Peygamber Muhammed atlı peygamber gelipdir. Bütün insaniyet üçün ödem la ilahe illallah çağırıyor. İslam dinini çağırıyor. Bir Allah'a ibadet etmeklige çağırıyor. Şu gurrun yetenden son. Dine iman etmen öldü değil mi? Şu gurrun yetenden son. Şu min ashabin nar. Inni bu sözün arasında näme ýatýar? Bir adam, bir Yevreyler, bir Yevreye ya Hristiyana, näme? Kafir diýmese öýde kafir bolýar. Gönü şek şübhesiz. Düşündiňmi? Kim bolsa şo bolsun şol adam. Sen Yevrey Hristiyanlara bardy. Düşündiňmi? Bundan näçe asır mundan öň bardy. Ceded etdik utuluk öň barmadygan bolsa.
Enni internet zamanasında vardı. Sputnik zamanasında yetti şolara. Şunun mu? Kimde kim Yevreylere, Hristiyanlara barsına kafir diýmese, şol adamyň özü gönü dinden çykýar, kafir bolýar. Şol dawatçy diýip tanalsyn, alim diýip tanalsyn, takwa diýip tanalsyn, meçit gurýar diýsin. Näme seýdi bersin? Yevrey Hristiyanlara men näme kafir diýip bilemak diýdimi? Şol adam näme dinden çykýar. Sebäp diýsem, Peygamberimiz barada eşitmedik Yevrey Hristiyan ýok. Sonra beylek hadis näme diýär? Fedellel hadis enne men semi'a bin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ala nahwi ma taqaddama ve la yu'min bihi illa huwa min ehli'n nar al-khalidin fiha. Görýärmi? Yani şu hadisten näme hadisin delalet etýän zady, anlatýan zady näme? Edil ýanky suratda biri eşitip iman etmedimi şo kafir. Olam yani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed diýip bir peýgamber ýetdi alam jahana ödüm la ilaha illallah çağırır. Bir Allah ibadet etmeklige çağırýar. Allah'dan başga ibadet edilýän zatlar inkar etýär. Şunu eşitti yeterli. Şunu eşitmedik orf var mı? Ya bir Yevrey var mı? Ya Amerikan var mı? Hatta Mecuslar eşitti. Ot paradlar eşitti. Şunu mu? Şunu bitti mi? Wallahu Teala a'la ve a'lem.